Görýäňdimmi, ýok bu arzulaň çeni. Ya ýadymda da gyzlamyň näçede jemi. Eýäme jemi, köp feýolaň duşya köçede görýäňdirmiş ýatladyp durýa geçeni. Gurrunlara görä tölem hemme bagtly. Biri tüccar bay, a biri aşgabatly. Ýene biri gujagyna adwokatyň bugün tutasymam gelen ok birinjiniň adyn. Ikinji duşdum sagatly günleriň biri. Çınar boy qırmızılev inçecik bili. Wahne arzular edip gidýädik uqa ýöne innolamaýygyny basýamyş egri. Keyper tefi gelýärler towa ýa beýle häsiýet türkmen gyzna gelşen oga. Ile güne masgara hereketleň özüňe moýlan kim bilen nädip boljak maşgala. Garaz bolýa bir kemi ahly gözelligin bihuş mahalyň duýdansyz çümýänirji keni bir var ekeni biram ýok haýa düýünden saýlanym bolsam feni emen süýdüňden soň duşdum pukara eşikli şagyza hemme zat üçin ýokdy berýän zat bäsgel gygyrdym tuýgularyňa bäsgel düşünür nädip sevgini çalışyp bolýa kagyza uruş jenjel dawa ine men günäli berdi gözledile gywyna münasip berekerden ýürek we beýni edýä öýkü kinedim ikiňe uzat meni maňa düşünýän köprümi köprüň ucuna ýaşym syryg ýaşamaly şonda ýutmadym meni näletli kenaram men kör men lal men maýt süretdim ayna ağla diýejem diýdi oğlum bulaşayma soň düşündim näme dostluk ilki şady horam bipi sapa şagalyň her günki aho melike peýda bolyň nirden sen bolmaňda dostluk terezide ölçenizdi belki wagt kemme zadyň lukmany howlukmany ýaşap etmeli sabr takat sevgini entek akla ýaka advokat qazydy maryene gürlederdim mani